Ýokary guramaçlygy beslenýän sport bäsleşikleri ussatlan kemalygy ýanyny äşkär edýär. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýnamasy esasynda geçirilýän ýarışlar üstünliklere beslenýär. Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdirining ýurdumynyň judo federasiýasynyň guramagyna Aşgabat şäheriniň çempionaty geçirildi. Bu ýarış ussatlan ýüze çykmagyna ýardam etdi. Türgünleriň üstünlik uğrundaky bäsleşigi tälimçilerde uly gyzyklanma döretdi. Her bir tutuşygyň şekilleşikli bolmagy türgünleriň bu ýaşa ýokary taýýalykly gelenini görkezdi. Paýtagt çempionatyna ýeňşe bolan ihlas aýdyň duýuldy. Bu bäsleşik türgünleriň huýp başlanıklaryny açyp görkezmäge mümkinçilik berdi. Ussatlygy artyrmakda öz boşly mektebe öwürleýän ýarışda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Duşlar öktüleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Gazakly siýaset mahsus bolan sport bäsleşigi tejribe toplamak babatda da ähmetliler. Her bir türgüniň kuýubyna öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarış geljek üstünlikleriň özünidir. Sport bäsleşiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn belläliklidir. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlaryna üstünligi öpjün eder.